Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bugün ýenedem dowam etjäs siziň aýdan maşynlaryňyzy düýnki sapar geçen sapar armany düşüribilmedim gowy maşynlary siz aýdan maşynlaryňyzy babyçka diýdi lisiçka diýdi avalon diýdi başga diýdi şoň ýaly maşynlary siziň aslamda soraýan maşynlaryňyzy düşürilmedim. Şoň üçin bu gün düşürýäs. I gowudam güne garşy geýindim. Uzyn köýnek, i kepka. Ana şoň ýaly dostlar dowam etjek. Lada 2107 siziň soraýan maşynlaryňyzdan. Ýyly 2001, motory 1.7-lik, bahasam 1700 dollar. Sostoýaniýasy normalny şekilde. I motory 1.7-lik. Serediň, motory 1.7-lik. 21.07 normal şekilde öze sostoýaniýasy. İş tarapy. 55.028 probegi Patolog ýagdaýlaryny görýäňiz. Sidenýalar gaty gowy sidenýalary. Dikilenmi ýa e, dikilen öýtýän bu. Mene. Gowy sidenýalary, bärde nemeleri, jaýynda hemme zady. Aşaklary. İyi sostenesi şuň ýaly dostlar. 1700 dollar diýýär. Eýesi bilen jaňlaşsaňyz oňuşar. Alyp o ýanyna bu ýanyna işleseň normal 21.07. Ine. Aslannoý kuzow. Kuzow abat bolsa galan zady hiç adamda. Azara alsaň bu maşyn. Ne siziň soran maşynlaryňyzdan? Siziň soran maşynlaryňyzdan dostlar 21.07 gaty kän soraýaňyz. Bazardan monça munça kän çykanok. Şuň ýaly bahasam 1700 dollar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Camry Biziň dilde samsyk Camry. Ýyly 1993, motory ikilik, bahasam 3500 dollar diýýär. Samsyk Camry bilýäňiz tapmak kyn bu maşyny. Özä normal sostoýaniýada. O ýanyna bu ýanyna seretmeli. Bu maşyn gaty gowy maşyndyr. Gaty gowy maşynlaryň biri bu. Samsyk Camry. O ýanyna bu ýanyna seretseň gaty gowy maşyndyr. Ýene. Samsyk Camry 3500 dollar diýen. Daşy görnüşini görýäňiz. İyi motorunam görkezip geçeyim birazcık. Motory ikilik motor. Siziň soraýan maşynlaryňyzdan i kemden kem bazara düşýän Samsung Camry'lardan 3500 diýe bahasyny ylalaşyk bar diýe aşakda nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz jaňlaşyp alyp bilýäňiz Samsung Camry. Daiwa Matiz ýyly 2003 motory 0.8-lik bahasam 2000 dollar. I deyim ýagdaýy näle muň? Deyim ýagdaýy ýok, dogrumy? Deyim ýagdaýy ýok diýä. Ey bilemok ýöne deyim ýagdaýy bamy ýokmy, eýesi ýok diýä. I daşy görnüşini görkezeýin. Şuň ýaly Matiz görýäňiz ine. 2000 dollara. Iş tarapyny hem görkezeýin, mehanikadyr. Ýene patolog ýagdaýlaryny görýäňiz. I arka sidinýalar görýäňiz ýene. I aşaklary görýäňiz. Ýene şuň ýaly Matiz. Üst tarapyny Laboyda hiç hili çyzyk zat ýok. 0.8'lik motor. Oh, ene. Salam aleyküm. Canlı mısınız? Sağlık Salam aleyküm. Armanla. Ene şuň ýaly dostlar. Maşyn degim ýagdaýy ýok diýä. Ýyly 2003, motor 0.8'lik, bahasam 2000 dollar Matiz. Siziň aýdan maşynlaryňyzdan Matizem. Kän soraýaňyz. Aşakda nomerlerini goýup geçsek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alabilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeli. Toyota Avalon ýyly 99, motory üçlük, bahasam 6000 dollar. Degim ýagdaýy ýok diýä bilemok ýöne. 99 Avalon soraýarlar, size gelsin ine. I salona geçeliň. 99 Avalon. Ine, patolog ýagdaýy görýäňiz. Lýuk, ba, sidenýalar. Sidenýalaryň ýagdaýy o kondisioner beripdi. Pa kondisioneri işleýär. Probeg 314761 probegi bar. Aşaklar sostoýaniýasyny arassalygyny görýäňiz. Arassa bu. İşte ýagdaýy ine. 99 Avalon soraýarlar. Ine. 6000 dollara. Ine. Arka tarafyny görkezeýin. Bagajy görýäňiz. Ine. Dostlar, ine görýäňiz 99 Avalon soraýaňyz. Kän soraýaňyz siziň soraýan maşynlaryňyzdan. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 99 Avalon. Toyota Gylyç Camry. Gylyç Camry diýýäs muňa. Ýyly 2017, motory 2,5-lyk bahasam 12500 dollar. Degim ýagdaýy niresinden? Başga kemçiligi ýok, öňki bufer çalşylan diýýär dostlar, indi bilemok. Birinji eýesi diýýär. I salona geçeliň. Ine. Garaja salon, patolok ýagdaýy, sideniýe ýagdaýlary. Ana. Kondisioner işläp dur, gotowy. 34585 mil diýýär. Dogrumy, ýalanmy bilemok ýöne. Şoň ýaly okadym özä. 34585 probegi bar dostlar. 2017-iň Gylyç Camry'si. Aynen. Arka tarapdan buz ýaly. Daşy görnüşi. Nene. Toyota Gylyç Camry. Motory. Motory iki ýarymlyk görýäňiz. Dostlar aşakda nomerlerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Gylyç Camry. Ýyly 2017-dir. Evin kodunam goýdum. Göýe girip özüňiz görersiňiz. Dowam edeli. Nissan Navara ýyly 2012 motory 2,5-lyk bahasam 7900 dollar. Şu taýjy boýalan eken, halda sürülen maşyn boýalan eken şu taýy. Gara bolmaly bilýäňiz. I 4 VD-dir dostlar. Siziň soraýan maşynlaryňdan, maşynlaryňyzdan Nissan Navara. Kän soraýaňyz 4 wedelik maşyn goýaý. I şuň ýaly bu pikap bolsun, zat diýip soraýaňyz kän. Siziň soraýan maşynlaryňyz i içini göreliň. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar polny meňzeş patologa serediň, sidenýa serediň. Meňzeş ine. 4 WD-dir. Probegi 365804 dostlar probegi. I e, torpedalaryna serediň. Torpedalaram şuň ýaly reňk. Gapylaram şuň ýaly reňk. I patologam şuň ýaly, i sidenýalaram. E, gaty gowy, hemme zady şo bir reňk. Gaty gowy reňkler ýöne. Hemme ýeri şo bir reňk. Şöyle malis. 2012 Nissan Navara'sy. Yine arka tarafı. Yine. Yine bärleri. Balonlaryň görýäňiz resor ine. E arka tarapy. Goýunlary ýükläp görýäňiz. Polny. Nissan Navara ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 7900 dollar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek dostlar. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz eýesi bilen. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Şu iki oglanyň maşyny. Adyň kim? Didar. Didar senki? Muhammet Ali. Malades. Şulaň maşyny. Dowam edeli. Volkswagen Seat ýyly 2003 motory 1.6-lyk bahadam 2500 dollar üýtgeşik maşynlaryň biri. Aýtýan-a üýtgeşik maşyn görsem düşürýän diýdim. Üýtgeşik maşynlaryň biri. Degim ýagdaý agam. Ýok. Ýok. E, reňki geçenmi? Reňki geçen garadan aga. Garadan aga geçen. Remen üstü klapon gyşartma. Ha, şoň ýaly maşyn ha. Indi men muň ýaly maşyny hiç görmedim. Senden eşitdim. Aşgabatdan geldi. Aşgabatdan geldi. şu maşyn. Ha, 4 ýyl boldy. Ey malades, 4 ýyl bolup durup sürüp ýörende. Şoň ýaly dostlar, iyi salon ýagdaýyny görkezeýin. Birazajyk ine patolog ýagdaýlaryny görýäňiz. Sidenýalary görýäňiz ine. Ine probeg, probegi näçe agam muň? 314100 probegi bar. Siden e, aşaklaryny görýäňiz, kondisionerleri işläp dur. Hemme zady işleýär diýen. Volkswagen Seat. Çüýrük ýeri ýok. Şonam aýdyp geçeýin. Ine. Sidenýalar zawodskoý özüniň sidenýalary hiç hili ýagdaýda dikilmedik. Ine. Garadan aga geçen. Sideni islendik taýda düzülýär özüňe gerek Ha, özüňe gerek ýagdaýda düzülýär, dogrumy? Ha, gaty gowy eken ýöne. Hawa, düzülýän eken görýäňiz. Bir daşy görnüşini görkezeýin. Volkswagen Seat Cordoba. Näme diýýär? Cordoba. Muň indi bir zatda şuňa gyzykly, muň e, zapçaslary tapylýar. Zapçaslary dok Akbazar doly. Doly ha. Ana onam aýdyp geçen zapçaslary doludyr Daşoguzda, e, Akbazarda i dokda doludyr zapçaslary. Onam aýdyp geçeýin. Tapylýandyr zapçasy ýok zat diýmäň. 2500 dollara gaty gowy maşyn. Hemme zady zawodskoý diýýär. E şunu motoryny göreliň. Ýene motory üstüniň nemesi bilen hemme zady du 16 klapyn. 1.6-lyk motor dogrumy? 1.6-lyk. Remen üstü klapyn gyşartma. Remen üstü klapyn gyşartmaýar, dogrumy? Ana. Ana şoň ýaly aşakda Dostlar aşakda nomerlerini goýup geçdik. Eýesiniň nomerlerini özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp bilýäňiz. Şu maşyny ylalaşyp alyp bilýäňiz ine. Dowam edeliň. Daiwa Matiz ýyly 2003 motor 0.8-lik bahasam 2000 dollar. Deyim ýagdaýy näli? Hiç ýok. Deyim ýagdaýy ýok. Reňki öz reňki. Asujit edilenmi? Asujit edilen. Dostlar, görýäňiz bahasy 2000 dollar. I şu taýda salonyny görkezeýin. Salon ýagdaýy ýene. Patolog ýagdaýy sidenýalar. Ýene dikilen sidenýami ýa geýdirilenmi? Dikilen sidenýa. Avtomat korobkadyr. Probegini görýäňiz ýene bärde 153600 probegi bar. Matiz. Avtomat korobka motor. Avtomat korobka, korobkasy avtomat korobka dostlar ine. Ine. Gaty gowy Matizlerden arkasy. Bilin. Motoryny görkezeýin ine. Motory 0.8-lik motor. Ine. Dostlar, eýesiniň nomerini aşakda goýup geçsek, jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daiwa Matiz ýyly 2003 motory 0.8-lik bahasam 2000 dollar. Dowam edeliň. Opel Astra G furgon ýyly 2002 motory 1.6-lyk bahadam 4200 dollar. Degim ýagdaýy hiç ýok. I salon ýagdaýyna geçeliň. Haw. Rüstem niçik? Adyň kim seni? Rüstem. Rüstem dediler sen adyňy. Maşyn haýdajakmysan? O malades. Gaply ýagdaýlary i patolog ýagdaýlaryny görýäňiz. I sidenýalar. Ine Opel znak. Bärde işdem. Kaýdyşammy? Gitdikmi? Men alyp getesemmi? A gitmişemmi? Äkitesemmi? Boldy gitdik. Probekinçe 280 900 eken ha probeki. Heh boldy. Aşak ýagdaýlary ine Rüstemiň aýagyna serediň. Ters geýipdirsiň. Hä, ana, ters geýipsen. Ana indi dogurlak giý. Wo, mujik, gitdim men. İyi arka ýagdaýynda görkezen arkasyndan. Ine Rüstem otyberdi. Ene. Furgon Astra G. Gaty gowy sostoýanada. Ene. Oy. Gapdallary, zatlary. Oh! Aýlaýar ruly. Rüstem aýlaýar ruly. Motory 1.6-lyk Ecotec motor. Ine. Rüstem Rüstem maşyny 4200 dollar diýe. Ine. Dostlar, aşakda nomerlerini goýup geçjek, Rüstemiň nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Astra G. Dowam edeliň. Muňa geçeliň. Opel Vectra-sy ýyly 2002, motory 1.8-lik, bahadam 3700 dollar diýýär. Rüstem diýýän ýaly, Rüstem. Privet de. Aý, malades. Vectra-sy görýäňiz, dowam edeli. Degim ýagdaýy. Ýok hiç hili. Motor 1.8-lik. I salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Vectra-syň salon ýagdaýyny. Ine, patolog ýagdaýlaryny görýäňiz. Sidenýeler. Ine. Probeg 350 müň probegi bar dostlar. Aşagynyň arassalygy. Ine. Vectrası. Opel Vectrası. Ine. Arka ýagdaýlaryny gör. Degim ýagdaýy ýok diýä. 3700 dollar. I şu taýda motorynam göreliň. Motoryny nirden açamyz mı? Ine. 1.8'lik motor doğru mu? 1.8'lik motor. Ekatek motor. Görýäňiz ine daşky görnüşini, zadyny, hemme zadyny gördük. Dostlar, aşakda nomerlerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Muň eýesi ine Rüstem. Rüstem. Rüstem ady. Ana şoň ýaly, dowam edeliň. Pagadi, pagadi. Toyota Corolla ýyly 2010 motory 1.8-lik bahadam 7500 dollar degim ýagdaýy ýok. Reňki geçmedik, radnoý reňk. Kurgowoý birka i salona geçeliň. Toyota Corolla soraýanlara gelsin bu. Ine. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýeler. Avtomat korobka i probegi 201345 probegi bar. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Üç taýda win kodunam goýup geçeýin 2010-yň maşyny. Geregem däl welin. Şonda da goýup geçeýin. Ine, sidenýeler. Ine, ekran bar. I aşaklar. I bagaj ýagdaýyny. Bagajy görýäňiz. Arkasyny, widini. Toyota Corolla ýyly 2010 motor motory 1.8-lik ýene arassaja motor. Motor 1.8-lik motoryň näildigini göre göresiňiz gelse ine şuň ýaly baklaşkada suw goýýaňyz bilinýändir. Görýäňizmi motor gowy e, remont edilenmi edilmedikmi şundan bilip bolýar ine. Şuň ýaly goýanyňda ine. Görýäňizmi? Şeýdip goýýaňyz, ana şoň ýaly bilýäňiz. Dostlar, bu Toyota Corolla'ň eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla S klasy diýilýäni ine. S klas. Toyota Samsyk Camry dostlar, ýyly 1993, motory 2 ikilik, radnoy motory, bahadam 4500 dollar. Degim ýagdaýy näli? Ýok, hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok diýe. Asujit edilenmi? Asujit edilen. I salon ýagdaýyny görkezeýin. Patologlary görýäňiz. I sidenýeler. Avtomat korobka i probegi 298898 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ýene. Arassalygyny. Samsung Camry soraýanlara gelsin. Siziň soraýan maşynlaryňyz gaty kän soraýaňyz şu legendarny maşynlaryň biri gaty kän soraýaňyz. Ine. Ine dostlar. Samsung Camry. Aşaklary İyi arka ýagdaýyny görkezeýin. Ine. Samsung Camry soraýarlar. Legendarly maşyn ol. Gaty gowy seredip, o ýanna bu ýanna münübermeli maşynlaryň biri. E şunu motoryny göreliň. Motor dostlar, görýäňiz, radnoy motor, 2 ikilik motor, dogrumy? 2 ikilik motor ine. Hadawoýlar näli geçilenmi? Hemme zady ýerinde. Sürübermeli maşynlaryň biri. Toyota Samsyk Camry rashody ýokdur hiç hili ýagdaýda. Indi bilmedim menem menem ussa däl. Onça munça o ýanda bu ýanda belki o ýanda bu ýanda seredişdirip zat edip kän çykdaýjysy ýokdur. Indi çykdaýjy bolar. Näme-de bolsa seretdirip sürübermeli maşynlaryň biri. Toyota Samsyk Camry aşakda nomerlerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Samsyk Camry legendarny maşynlaryň biri. Toyota Camry ýyly 2019 motory 2 ýarymlyk bahadam 14 müň dollar. I degim ýagdaýy. Ýok. Radnoy kraska. Hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok. Hemme zady radnoy. I salon ýagdaýyna geçeliň. Gapylary görýäňiz. Patolog ýagdaýy, sidenýalar. Aşak ýagdaýlaryny, i torpeda ýagdaýlaryny. Bärde probegi 98348 probegi bar dostlar. Arassalygyny görýäňiz. I bärde win koduny goýup geçeýin. I win koduny hem gördüňiz. I arka ýagdaýyny. Ene. Buzalyk sidenýa aşaklaryna serediň. Sidenýalar. Sportiwny sidenýalar. Ine. Podnožka serediň aşagy. Gaty gowy owadan gelen diskalar. Uh! Boksör. Arka ýagdaýlary wideony görýäňiz ine. Video. Toyota Camry ýyly 2019 motory 2 ýarymlyk sportiwny motor bahasam 14 müň dollar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek eýesiniň nomerlerini jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam etýäs. I şul Mercedesi düşürýäs. Mercedes Benz ýyly 2005 motory 3 ýarymlyk bahadam 7500 dollar. Hemme zady radnoý, kraskasam radnoý. Asujit edilenmi? Ýok, ha, hemme zady radnoý. Radnoý Mercedes dostlar. İyi görýäňiz diskasyny. İyi salonyna geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin size. Patolog ýagdaýyny görýäňiz ýene. Sidenýalar, aşaklar. Ýene torpeda ýagdaýy, probegi 448 077 probegi bar dostlar. Açylanok. Arka ýagdaýy Y350 görýäňiz Mercedesi. Iş taýdan hem görkezeýin. Ýagdaýyny ýene. Görýäňiz ýagdaýyny. Mercedes Benz. Dostlar aşakda eýesiniň nomerlerini goýup geçsek, jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz Mercedes Benz. Opel Vectra B ýyly 1999 motory 2.2-lik bahasam 3500 dollar Degim ýagdaýy nähili muň? Degim ýagdaýy ýokmy? Şu taýda bir sypjyrylan ýerleri bar. Aşakda inu işlemeli birazjyk. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy. Ine. Patolog ýagdaýlary, sidenýalar. Ine. Avtomat korobka. I bärde probegi 342786 probegi bar dostlar. Hemme zady işleýär, kondisioneri zady işleýän eken. Arka ýagdaýlary, sidenýaları görýäňiz ine. Torpedo ýagdaýlaryny. Ine. Vectra B. 98-iň Vectra B'si dostlar. Yine arkasyny, bagajyny görkezeýin. Bagajyny. Ýyly 1999 motory 2.2-lik bahasam 3500 dollar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Vectra B. Dowam edeliň. Dostlar bazaram sowuldy. Videomuz 3 taýa çeldi dostlar. Elden geldiğiçe video düşürdük. İyi, elden geldiğiçe dostlar. Like sizden, kommentariy sizden, iyi abone, podpiska sizden dostlar. Galan zat gerek däl, şu zatlary basyp geçseňiz, abone bolsaňyz, podpisasiýa etseňiz, like bassaňyz, i öz pikirleriňizi, kemçiliklerimizi, biziň kemçiliklerimizi ýazyp geçseňiz boldy, başga zat gerek däl. Janyňyz sag bolsun, indiki wideolarda, indiki bazar, indiki wideolarda görüşýänçä janyňyz sag bolsun. Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Bu maşyny bazarda sold.